Ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalar arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalar arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özünde kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalar arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalar arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özünde kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalar arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalar arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap on dört gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, Onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň daşyna çykarylyp, döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Bäşinjisi, Hazynanyň we Merkezi bankyň maliýe serişdeleri näme üçin gara bazarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok? Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altynjysy, näme üçin öňki ady belli Altyn asyr köli, emma häzirki ady bilen Garagum kölüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar? Ýedinjisi, turizme ýapyk bolan ýurtda Awaza ýaly proýektleriniň ýa-da bäş ýyldyzly myhmanhanalaryň gurlup, netijede içiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? Sekizinjisi, ýurtda bilkastlaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňi alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dokuzynjysy, halkyň köp böleginiň ýurduň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlagynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Onunjysy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri halkyň ýarymyndan köpüsiniň ýurduň daşynda gabalgy galmagy we şu güne çenli Türkmenistanda halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? On birinjisi, Owganystanyň Amyderýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelejekde Türkmenistanda suw ýetmezçiligine alyp barjakdygy döwletiň howpsuzlyk gullugyny aýaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezilen on bir maddalyk meseleler döwletimiziň we Watanymyzyň bölünmez bitewüliginiň, konstitusion düzgüniniň, barlygynyň, garaşsyzlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň Watanymyzyň içinden ýykylyp barýandygyny subut edýär. Bu içinden ýykylyşygyň esasy we ýeke-täk sebäpkäri Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem içinde ýer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäplem, döwleti we Watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek üçin, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berjaý etmek üçin kararyň yglan edilen gününden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berlen wagtyň içinde Milli howpsuzlyk ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berjaý etmese, onda şol ministerstwo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunyndan güýje girýär diýip hasap edibermeli. Milli howpsuzlyk ministrligi barada Milli halas ediş komitetiniň beýanaty. Ýurduň bölünmez bitewüligine, konstitusion düzgünine, barlygyna, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şu günki günde Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine abanýan howp sanardan köpeldi. Şol sebäplem, Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurlan täze Milli halas ediş komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli howpsuzlyk ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem topragymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy on bir sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýäs. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi döwletiň howpsuzlyk gulluklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikinjisi, Türkmenistanda konstitusion gurluşyň guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM-niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähili düşünmeli? Üçünjisi, bikanun görnüşde, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurduň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördünjisi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurduň.